Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomoşaçylary, dinleyijileri. Bugün Sesdepleşimiziň täze sanyna bize gelip gowşan Türkmenistan raýatlary üçin Türkiýe wizi ýatyryldymy? Şu soragyň jogabyny ýetirmek isleýäris. Şeýle hem Türkiýede bilim almak bilen baglanşykly täze gelip gowşan käbir maglumatlary ýetirmek isleýäris. Gelin onu aşaýyň. 2023-nji ýylyň 20 fevralynyň ýagdaýa, ýagny şu sesdepleşimizi ýazatýan şu saatymyza ýagdaýa görä Türkmenistan raýatlary Türkiýe gelmek isteseler hökmäni wiza alaýmaly. Ýagny wiza ýatyrylmady. Kim çykarýar bu gurulmary bilemok. Emma şu ýagdaýa görä ýagdaý şeýle. Eğerde bu arada goşmaça habar gelse, onu biz ilkinci olup Ata Watan Türkmenistan.com saytyna hökmen bu arada maglumaty ýetireriz. Ine, yani Türkiýede wiza ýatyrylmy soru, ýok ýatyrylmady. Kısaca jogaby şey diýip bileriz. Emma belli geçeli Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da işlemek üçin ruhsatnamasy, ýagny ikamet ýa-da çalışma ýerinde baran raýatlarymyz eğer Türkiýe gelmek isteýän bolsa, ýagny Türkmenistana gidip eğer Türkiýe'ye gaýtyp gelmek isteýän bolsa, onu wiza gerek däl. Muny aslynda siz iýen bilýärsiňiz. Ýene bir ýagdaý bardyr. Mysal üçin Aşgabatdan eğer Türkmenbaşdan İstanbul'a gelip İstanbul'un transit olunyň, hawa menziliniň transit olunyň günden-güne o ýerden çykmany başga ýurda uçmak isteýän bolsaňyz, onda da wiza gerek däl. Ne şu 3 sanaky ýagdaýdan daşlar ýagdaýda hökmen suratda wiza alaýmaly. Ne wiza bilen magnaşykly. Inni hukuky bilen magnaşykly bolan täze bilýäňiz İzmir'däki 9 Eylül Üniversitesi atysap bilen daş ýurtdan şol tana Türkmenistanyň taýyplar kabul etdi. Bu arada maglumatlary size ýetirdik. Şonda biz diýipdik. Resmi namlaryň kabul ediş möhleti 2023-nji ýylyň 20 fevraly. Ne şuň goşmaça maglumat diýermiz. Şoňa bir hepde uzadyrly möhleti, ýagny resmi namlaryň kabul ediş möhleti 27 fevraly çelli uzadyrly. Bir hepde wagt bar. Ine şu İzmir 9 Eylül'e magnaşykly bir dalaý desmi gelýär. Käbir örnekler ýöne şoňy isleýärin. Bize mysal üçin Amerikada okumak isteýän diýip köp soraýarlar. Eğer 9 Eylül Üniversitesi'nin käbir örneği yerleşen ýagdaýyňyzda 2 ýyl İzmir'de, 2 ýyl olsa New York ştatynda okumak mümkinçiligini alyp bilersiňiz. Inni bilim bilen magnaşyk ýene bir ýagdaý. Bilýärsiňiz Türkiýe stipendiýalarynyn resnamlaryny kabul etmek hem 20 fevralda dolýady. Ine bulan goşmaça maglumat bulan 24 fevraly çelli uzadyrly. Yani şu anny bunu akşama çelli uzadyrly. Türkiýe stipendiýalary bardy, öň bilmedikde ýa eşitmedikde bar bolsa, eğer siz şu maksatnaman gazansaňyz, onu aýlyk belli ölçmede stipendiýa, okugyň tölegi, Türkmenistana gidip gelmek, uçar bileti, galyk ýeriň tölegi, yani bir näçe goşmaça ýetiriklери bardyr. Şol sebeple eğer de Türkiýede öwretiň stipendiýasyny okumak isteýän bolsaňyz 24 fevraly çelli howlun wat azgaly. Ýene bir ýagdaý size aýdyly. Türkiýedäki öz ýegin, Bahçeşehir, Medipol üniversitetleri ýaly üniversitetleri ýerleşmek üçin bu üniversitetleriň ygtyýarly wekili İstanbul şäherine ýerleşen Ata Watan Danışmanlyk Merkezine ýüz bilersiňiz. Eğer de Türkiýede ýa başga ýerde okumak isteýän bolsaňyz, Ersanlyň terjimesi üçin hyzmat gerek bolsa onu Aşgabat şäherine ýerleşen Makul Hyzmat Terjim Merkezine ýüz bilersiňiz. Telefon belgilerimi onu kommentarda belläp geçeriz. Hormatly tomoşaçylarymyz, dinleyijilerimiz, häzirlikçe hoş, sag bolun. Kanalymyza da agza bolmagy unutmaň.